Hürmetli toyu qatnaşan ediz mehriban mihmanlar, dostlarlar, joralar. Hemmeňizi şu gün toyda hoş gördük, sapa gördük. Ine hemmemde ma'lum bolşýaly, ine şu gün maral boýdaşymyz gyzasyny durmuş ýoluna ogratmak üçin toy taçagyny ýapdyr. Elbetde her bir inapaň borjy gyzçagany ýoly salmak. Şoň üçin hem şu gün toy bilen tüýsürekden gutlaýar. Toy tutupsun, kutlu olsun, kutlu mübarek bolsun. Toyun toya ulaşsın, elin yağı bulaşsın, kadımın güllü bolsun, levlerin ballı bolsun, başın hormatlı bolsun, saçağın nığmatlı bolsun, münen atın kuş bolsun, iriller yolloş bolsun, alham yar bolsun, pirişti pina bolsun, doğranınız yağ bolsun, doğranınız oğul bolsun, geliller pişmeseçsin, oğullar alıp kaçsın, dinin bilen, doğuşun bilen, 120 yaşın bilen, oğlun bilen orada bol, kıydın bilen kuda bol, aşına, devlet konsun başına, aşını sen derlesin, devlet içine ornasın, size gelen belaları dağı daş yayrasın, toylar kutlu olsun. Şimdi bolsa men toy mikrofonunu ulu hormat bilen, Zora, boydaşım, hem ovadaşım, oğluna vat hocayla geçireyim. Başına. Don't